دعوت به مناظره از مدعیان منطقه ترکمن صحرا با ادعای سلفیت یا حنفی یا با ادعای راه بخارا. Ýene öwrüläp tagaza etýän. Inşallah sen we seniň daş-töweregiňe üýşüp ýören adamlar, ussadyňdan bolsun, tagsyryňdan bolsun, ulakaňdan bolsun, kiçigiňden bolsun, şol arap gaýry mukallet bäzin ulamalar bar araplaryň arasynda, şolary-da getirseň musulman dogan gel inşallah oturyşarys, açylyşarys. Ýekan-ýekan şu jözwe iki meň kitabym hakynda ýazypdyrsyň we bu jözweler iki Ähli sünnet wel jemaat Henefi mezhebiň agydasynyň hakynda bonýady taryp-udunyň hakynda küllen sen şu batyl diýip aýdypdyrsyň. Inşallah gadam be gadam öňe gideris. Sen fakat men senden haýyşym şu musulman dogan. Sen gaýrat etde gel, sen ýeke şu jüreti özüňe beripdirsiň. Sen jözwe ýazmaklyga inşallah taala bu meýdanda seň bilen inşallah gaýratyňy göreris. Ine musulman dogan, öňde arada aýtdym-a, Amanullah hun diýlende bir kep gürrüň, dawa, jedeliň yzyna gep bermika diýýäň bize. Musulman dogan men şu gürrüňlerden bizar. Maňa gerek gürrüň däl şular. Tutulyşyp, süýdi urşup, bir zat edip, baba inheme ummatda binamaz, bihijap, bethijap, üşür zekat, halal, haram, gatym-garym, mahyr-muhur, külli yslam ummat aradan çykyp barýar. Ýüregiň arassa bolsun diýip barahym dogruja milletimiz şu gün haram edip gezipýär bilans bidazirin. Şuňa zähmet çekilmeli, şuňa ýüregiň agyrýar, şuňa zähmet çekesiň gelýär. Bir musulman binamaz doganyma sataşyp-da, şoň namaza garşy dawat bermek, wallahi ýöne şu gürrüňlerden meň ýanymda, menden şahsen kalben gawarýan adyma ýüz tarapyndan erzşrak maňa. Oturyp bir ýerde men Allany beren pygambary öwsem, jenneti öwsem, jähennemi ýamanlap-da, yslamymyzda imanyýaty-da, Kurandan, hadysdan başardygymy aýtmaklyk şu gürrüňlerden maňa ýüz barabar musulman dogan mähbubrak. Emma näme etmeli görýäň-ä sen, zähmet çekjek bolaňda, öňüňe bir batyl-batyl kepler bilen gelipdi barahym, bir ummatyň bir mesir ruhuny barahym, başga bir ýerik barahym öwez edipdi barahym, zähmetiň öňüne geçjek bolýarlar musulman dogan. Şu musulman doganymyz Gelip-de şunuň öz ýazan jözwesiniň hakynda meň aleýhime iddia edipdir we iddiaýy äjip. Sefe sesinde şeý diýip aýtýar, Äjip bir edep bar şularda. Zamany ki be puçye kitaby agaý ýol me nigah mi kerdem. Be hod mi goftem, karu angadr puç sahif est, ki be rasti wagt hod ra azizter we baarzyşter az an midanem ki ura muhataby hod sahte we be jawaby kitabyş perdahte we peýgire çinin mesaili şewem. Sen gözüňe döneýin, Sen fakat gaýratyň bolsa gel munazara inşallah. Sen-de gel, tagsyryň da gel. Ussatlaň da gel, şägirtleň da gel. Şu arap gaýry mukallet nagadar ulamalar bar. Olaň indi gelip ýa. Olar da gel inşallah. Seniň wagtyň nagadar erzişli we nagadar sen muhakkyk, muttaki bi Kur'an sünnet. Şu form bir hyýanaty ki sen şu kun Hanefi mezhebiň hakyny edip dursuň. Hiç bir ynsany musulman dogan şu kun mantagada şuny edenak. Nazar şu formara we Bu ýazan kitapdan inersiň. Akyda Maturidi falanyň kitabyny tapdyryn. Ony falanyň kitabyny tapdyryn. Jemaat tebliğ hakynda o Arabystanyň bir sözi ýazyp görüpdir eliňe, şony getirip paýlap bersiň. Bilmeýän Wetel wujudyň hakynda iki däne nazariýe bar, eliňe bererler, paýlap gezip bersiň. Tamamy metalyplar ýeke şu kitaplarda ýazypdyrsyň. Şunuň metalyplaryny esli kitapdan getirip, ewe sürersiň. Şo tada inşallah biz seň moçuň tutup, şoň sen tada gyýçy edeniňi inşallah özüňe sabyt ederis. Ýa başga bir täwili bar bolsa, ýa başga bir gürrüňi bar bolsa şu zady inşallah ta biz açyklap düşündireris. Ýöne wede merhele-i evvelde, merhele-i evvelde senden we seniň ussadyň agaý Şahuzehi diýdiň, falan diýdiň, falan diýdiň, hemmesi bize bir tohumşyň, hiç parh edenak. Evvelki mowzu şi, Ki sen gelersiň, şu gaty burid eden metalyplaň bize sabyt edersiň. Ýöne şu Henefi mezhebiň kitabyndan, mowzugy evvel munazara şi. Şu Henefi mezhebiň kitabyndan gaty burid edip, gelip-de Henefi mezhepde şu bar, Henefi mezhepde şu bar, Henefi mezhepde şu bar diýen zatlary şu kitaplary getir Reddül Muhtary, tarawaşynda sekiz rekaty bize sabyt et, Mirhaty getirersiň, başdaki delil tutan kitapdan getirersiň inşallah taala. Şondan äwwelki merhele mowzu munazara şoň üstüne. Öňçä sen şuny bir sabyt et-de bar ahym sen bir ak ýürekliň biz bir biz we biziň mantagamyz bilsin. Inşallah taala soňram başdaki seň aýdan kepleň hakynda inşallah näme ederis gowluk bilen oturyşarys musulman doganlar.